Awganistanyň Demirgazgyndaky Gunduz welaýatynda polisiýanyň täze gurulan idara jaýyna edilen terrorçylykly hüjümüň netijesinde Talibanyň 5 söwüşijisi öldürildi. Polisiýa wekilleriniň söýlerine görä söwüşijiler polisiýanyň jaýyny girmäge synançypdyr. Emma howpsuzlyk işgärleri olary görüpdir. Hüjüm edenleriň ikisi atylyp öldürildi. Ýene biri awtologda goýulan bombany partladyp bir ofiseri öldürdi we üçüsini yaralady. Hüjümçileriň ýene ikisi içi partlaýjy serişteli keltekçelerini partlatdylar. Pakistanyň Peshawar şäherinde suwdyň adatça gyzgalaňly binasynda hümsümlük emele geldi. Hiber Pakhtunkhwanyň aklawçylary welaýatyň günorta tank etrafynda bir gün ozal iki kärdeşiniň öldürilmegi bilen baglylykda boykot eglan etdiler. Aklawçylar welaýat häkimetleriniň hüjümçileri tutsa edip jogapkärçilige çekmegini isleýärler. Hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alan bolmady. Gazagystanyň Almaty şäherinde yüzlerçe adam 7 fevralda aradan çykan ýazyjy Gerald Belgeriň jaýlanyş çäresine gatnaşdy. 81 ýaşynda dünýäden öten Belger Gazagystanly nemesleriň Sowet döwründe gözgäni ýagdaýy barada dokumental hemde edebi eserleri bilen meşhurlyk gazandy. Gazagystanyň raýaty nemes we orus milletli Belger gazak, nemes we rus dillerinde ýazýardy. Belger 1934-nji ýylda Sowet Soýuzynyň Powolje Respublikasynda dogulup we 1941-nji ýylda Staliniň tapşyrygy boýunça maşgalaty bilen Gazagystana deportasiýa edilipdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.